65-nji jellete terjime tefsiri Kurandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillahi vel minna. Rabbimiz Allah tebarek ve Taala'nın pak kelamından eşitmäne gelibdi. Şondan aýtmakçy, Geçenki dersimize degişikli üçlenji paraň başynda indi biz. Kuranyň özi 30 para. Otam 114 däne de surasy bar. Kurany 30 para bölmeklik bir Hudaý tarapdan özi bir düzgün. Oşa suratynda suralaň atlary-da bärden biriniň düzen zady ýok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň öz hökmüne görä Kuran inýär, Allah Taala tarapyndan ba suraň adyny palan zat goýuň. Bu suraň adyny palan zat goýuň. Şu suratynda akyldan göňde Pygamberimiziň öz desturyna görä edilen zat. Indi Kuran 30 para, muhtelif Kurany şu wada çenli ummat islamda yani çap edilipdir. Gadymy Buharada zatda çap edilende Kurany ruku, ruku edipdirler. Kuran näçe ruku? 540 ruku edipdirler. Ruku nirenki? Ruku namazyňky. Warka'u ma'ar raki'in Allah Taala namaz cemaatyň ähmiýeti şu kadar göňde Ebu Yusuf, Imam Ebu Yusuf rahmetullahi aleyh, Imam Mazen rahmetullahi şägirdi namaz cemaata barmaklyk, namazy cemaat bilen okymaklyk şiýanka aýat bilen farz diýýär. Warka'u ma'ar raki'in diýýär Allah Taala. Ruku etýärler, ruku ediň diýipdir Hudaý Taala. Cemaat bilen okymaklyk Ebu Yusuf rahmetullahi aleyh farz diýýär. Ozam ruku onda namazyňky. Kuran 540 ruku diýipdirler. Nämeden çirim? Ol bärde bir düzülen zat. Ulamala tarawa namazda Kurany hatm ederlemişdik. Karyda hatm ederlemişdik da. Ozam haçan hatm etmeli? Bir aýda hatm etmeli. Ozam näme hatm etmeli? Şol ýaňky umumy meşhur Gadyr gije 27 gije diýilýär-de. Ozam şu 540 her Gijede 20 rekat, 20 ruku okaýsak näçe ruku bolýar? 600 ruku bolýar-da. 30 aý, 30 gün 600 bolýar. Onuň üçin näme etdirler? 540 edipdirler ki 27-nji güni Kuran näme etsin? Hatm bolsun. Düşündirip bildimmi? 540 ruku bolupdyr olsa, bilýän? 600-den 32 kem. Aňyrdan karylara-da bir dem almany ýer tapylsyn-da. Ýöne adamda kary gaty okyýa, palan okyýa, ýuwaş okyýa, ol habary ýok, karyň ýükünden habary ýok. Ha, o derdi çeken biler ýol söken diýýär. Şu öwe çykyp okyýar, şoň mihrap diýýärler adyna, mihrap. Mihrap diýeni harpdan bolupdyr, jeň. Indi bärki wagt bir özüň marahym şeýtan saňa bir agram berýän bolsa, şu zady 99 agramy güýçlendirýär. We gady gürrüň salýar. Gara sen ýalňyşdyrjak da, yzyndakiler de marahym oňa gürrüň tapýarlar. Ýuwaş okaýar, bir zat okaýar, okyp berse bolýar da şeýden. Ol okan döwlet de näme? Otam şoparym Kur'an muhtelif taksim bolupdyr. Indi şu wagt täze jedidden Osman Taha haty geldi bilýän. Her sefede näçe däne bar? 15 setir bar. Şeýle sanaňda 15 setir bar. O bütün mesjitlerde bar özde. Onuň bir hosny bar, bir gawly bar, Kur'an hepsi etjek bolaňda aýa bilen başlaýar, aýa bilen tökenýär da. O bu sefede näme aýa bar? O sefede şey rahatlyk öwrenseň bolýar. Ha, şu suratynda hezb, hezb edipdirler. Şotan taksim edipdirler. Indi bizde şu Osman Tahan mana bir tertibinden belki parlarda şey, belki çapy Kur'anlarda şeyde ki, üçüncü paran baş şagadynda. O zaman geçenki dersimizde Rabbimiz Allah Tebarek ve Teala pak kelamında Şo Welew şä'Allahu geldi. Iki ýerde. Welew şä'Allahu magtetelellezine min ba'dihim. Eger Allah Taala islese pygamberlerden soňrakylar uruşmardylar diýe. Welew şä'Allahu. Eger Allah islese uruşmardylar diýe. Ýene yzynda Welew şä'Allahu magtetelu. Ýene şol kep. Ýene başga bir lafzyn fark edilipdirler. Allah islese uruşmardylar diýe. Om Allah islemese näme? Allah Taala bir hikmeti bar, bir gudraty bar. Hudaý Taala gudratyny salsa, kül adamda şo näçe milliard. Adam atadan ta ahyry noktaýy kyýamat Allah Taala zoruna salsa, jebr etse, ejbar etse hemme kişi musulman etip başarýar. Hiç zat işi ýok. Şon kalp şoň elinde dolaýar da. Başga aýat Kuranda gelýär, "Ve lev şa'a rabbuke la amana men fil ardy kulluhum jemi'a." Eý Muhammed Mustafa, "Ve lev şa'a rabbuke" seniň Rabbiň Allah islese, ýani ejbara bolsa. Allah Taala ejbar etse, näme bolar diýär? La amana men fil ardy kulluhum jemi'a. Ýeriň ýüzündäki adamlaryň hemmesi iman getirer diýip Hudaý Taala. Bu sadaly terjime etýän. Ýa meşiýetiň gürrüňi aýry ol bähsaý elmi bar ki, ol entek-mentek ahun da kän düşünşene gaçdyrýarlar. Sadaly terjime etmeli ki, millet Kurany düşünsin bilýän. Otan şoparym, bir Hudaý Taalanyň gudraty bar, bir Hudaýyň hikmeti bar. Şu atamana falany Kurany otlapdyr. Ne Hudaý Taala tutanak? O tutjak bolsa başarmandyr näme? Hudaý Taala her gün günä edeni tutjak bolsa, neçün günä edip başarman ahym o? Bilýäňmi? Beýleňde beýländen ýapjak bolsa. Beýleňde beýländen ýapjak bolsa. Kim gymyldap başarjak onda? Ygtyýar beripdirler. Oradan Kurany otlan adam da toba edip, Mekgä gidip, hac edip, o nagadar toba edip gelip ýaly. Ygtyýar beripdirler ki teleke gaw bolaýa, gaw da teleke bolaýa. Şu suratyn. Indi ilki dersimiz 254-nji aýat Sure Bakaradan geldik. Sureye, ýaňky Aýatul Kürsiniň depesindäki aýat. O zaman Allah tebarek we taala ştada diýersiň indi ewi otada Lut Talut aleyhisselamyň gürrüň boldy, jihat boldy, imtihan boldular, synag boldular, sawlanlar sawlandy, galanlar galdylar. Dawud aleyhisselam pygamber etdi, piruz boldular. Onuň ortada jihadyň gürrüňi bar. Indi ştada Allah Taala harz etmeklige buýurýar. Infak etmeli diýýär. Malyňyzdan harz etmeli. Jihatda näme bar? Hem malyň bar, hem janyň bar. Yzyndan näme bar? Mal harz etmeli diýýär. Onuň şu jihadyň gürrüňi başlamaka, ýaňky Talut aleyhisselam gürrüňi başlamaka-da, ýene-de Allah Taala näme diýýär? Harz ediň diýýär-de. Aýatyň başy şeýle şeýle, Wa qatilu fi sabilillah, Allahyň ýolunda urşuň, wa'lemu biliň, ennallaha semi'un alim, bişek Allah zaty ki, hemme zady eşidip duran, hemme zady bilip duran. Yzyndan, Men zellezi yuqridullaha qardan hasana, kim Allah Taala gaw garz berjek, ýani gaw harz etjek diýip aýtdygy. Ýa bidune bedel garz berjek diýip. Oda Hudaý Taala bu näme etdi? Öňçe jihad aýtdy, soňram harz etmeklik aýtdy. Bu taýda jihad geldi, ýene-de näme geljek boldy indi? Ýene-de harz etmeklik geljek boldy. Ýani jihad bilen mal ikisi bile gelýär umumy suratynda. Näme diýip, şon mal bolmasa jihad edip bolanok. Mal bolmasa jihad edip bolmaýar. Malyň bar, Barahem. Ýöne niruň ýok. Ýöne jihad edip bolmaýar. Adamyň ýok-da. Kän mal bar bir ýeriň. Ýöne adamsy ýok. Kän adam bar, ýöne onda olar iýer, içer zat gerek, tüfeň gerek, zat gerek. Ýene-de jihad edip başarmaýar. Mal bilen jan ikisi bile gelýär. Ki Hudaý Tagalaň diýanaty öser ýalak, bilýäňmi? Omtada ol bu noktany aýtdym ki, Allah Taala Kur'ana we qatilu fi sabilillah. Allah'ın ýolunda urşuň diýýär-de. Türkmenler urşmaň diýýär ýöne şu wagt. Heý näme işiň bar diýýär türkmen. Halk bilen näme işiň bar diýýär. Özüň bolsaň bolar diýýär, bilýäňmi? Hudaý Taala urşuň diýip dur ýöne. Kimkä gulak asmasam? Urşma näme bilen muhtelefde, hal elekem ýahudiler bilen urşup durlar. Amerikaýlar bilen täze 20 ýyl uruşdylar. Kül ummat islamyň taryhyny görse hemişe kafirler bilen urşupdyrlar. Oňam bir jahat bolýar, sen gidip ölçmeliden malyň bilen bolýar, janyň bilen bolýar, galamyň bilen bolýar, gadamyň bilen bolýar, sözüň bilen bolýar. Allah Tagalaň ýoluna oklaşmaklyk, aýdyşmaklyk, diýişmeklik her zaman öz jaýynda. Hudaý Tagalaň nämesi? Ol okamur hukmy. Maňa näme diýip otursaň, Kurana ters diýen. Allah Teala kasam göterip aýtdy sure Wal Asrda. Wal Asr kasam bolsun ikindä. Innel insane lefi husr beşek tamam insanlar betbagtçylyga çümügli illa meger ol bir insanlar ki amenu iman getiripdirler diýe. Ha, ýani ýüregini dogrulapdyr, ýakyn dogrulapdyr. Ondan soň we amilus salihat amaly salih edipdirler. Käte diýýärler, ýüregiň dogry bolsa bolar diýýär. Hudaý Teala ýene näme diýipdir? Ameli salih diýipdir. Indi iman dogruldy, amal-da geldi. Boldumy? Biz boldy etdik, özüň awwasaň bolar. Hudaý Taala näme diýýär? Wa tawassaw bil hak. Adamlary haka çagyrýarlar. Wa tawassaw bis sabr. Adamlary sabra çagyrýarlar. Dört sypat bolmaly ki, Hudaý Taalaň betbagt diýen adamlardan nejat tapjak bolsa. Iman bolmaly, iman dogry iman bolmaly. Amel bolmaly. Imanyň islegine görä. Boldumy? Ýok, bolanok. Wa tawassaw bil hak, millete haky aýtmaly. Dogryny aýtmaly. Dogra syparyş etmeli. Dogry ösmekde kömekçi bolmaly. Aýtsaň näme, saňa däli diýerler. Wa tawassaw bis sabr. Pygamberleri ýadyňa salmaly, pygamberlere gylyk çekipdirler, bize-de diýsinler. Inne zalike min azmil umur diýýär-de. Allah Taalanyň hep düwen zatlary diýip aýtdygy. Sure Lugmanda Allah Taalaň ýa Lugman aleyhissalatu öz oguljygyna ýa buneýýe eý oguljygym aqimis-sala namaz dogry suratynda ýerine ýetir we'mur bil ma'ruf ýagşa çagyr. Ýumruk gazy oglanjyga tabşyrypdyr. Tarap ahun ne sen ahunmy näme gürrüň berip diýýär-de. Saňa näme diýýär bilýäňmi? Saňa näme? Hudaý Taalaň hökmi aýtmaklyk saňa näme näme bolýar? Saňa näme diýýär-de, ol şu wagt bir men şu wagt namaz okaýsam, saňa näme namaz okaýan diýse näme diýmeli şoňa? Hudaý Taala hökm edipdir namaz okaýarsa. Hop, men dawat berýän birini saňa näme diýse, Hudaýyň hökmi şi. Ýa buneýýe oguljygym aqimis-sala, namaz dogry suratyny ýerine ýetir. Ondan soňra we'mur bil ma'ruf ýagşa çagyr, wenha anil munkar telekeden gaýtar. Osam aýdyp diýseň gürrüň kändir, namaz okajak bolsaň özi kyn. Bir gün iki gün näle gurban boldugym. Ho, gidip ýaty. Güne bir wagt-da de, bäş wagt. Wasbir ala ma asabak. Sabr etmeli şu kynçylykda. Sowuk ba, ukusyzlyk ba, ýadawçylyk ba. O malata indi näme diýýär? Inne zalike min azmil umur. Şu form bolmaklyk, şu kynçylygyň öňünde durmaklyk, namaza gaýym durmaklyk, Inne zalike şi sabr etmeklik kynçylykda öňünde min azmil umur Allanyň düwen zatlary diýdi. Indi Allah azm edipdir şu zatlar bar başda. Kynçylyklar bar başda ýani. Şu taýdan gaty möhüm ýani şu zatlary ýerine getirmekdik. Indi jedid dersimize baraýly. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren erkekler zenanalar enfiku harç ediň Nämeden? Mimma razaknakum, ol bir zady ki sizlere berdik. Min kabli en ýe'ti ýewmun, ol bir günden öwünçäki gelmekliginden la beý'un fihi, ol bir günde aluw-satuw ýok, mamla ýok ýani. We la hulletun, dostluk-da ýok, we la şefaatun, şefaat-da ýok. Şol günden öwünçä Allah sizden harç edin diýipdi. Wal kafiruna humuz zalimun, kafirler şolar zalymlar diýýär. Indi bir açyklamasynda Allah Taala näme diýdi? Ya eyyuhellezine amanu eý iman getiren adamlar diýdi. Hudaý Taala iman getiren adamlar bilen işi bar. Höküm kimiňki şolaňky, namaz kimiňki şolaňky, dehret kimiňki şolaňky. Imany ýok adam bilen hiç kimde işi ýok eken. Imany bar adam bilen Hudaý Taalanyň işi bar. Kynçylyk kimiňki? Imanly adamyňky. Sen şol nägadar imansyz adamlar bar bilen nisbet. Günüň suwy elde näme, iýer-içeri elde näme. Mes gezýärler, zat diýmeýärler, olara gezip ýärler. Ha. Näme diýip, şonda olar imandan çykypdyrlar. Imandan çykanda Hudaý Teala öz başyňa berýär. Bar, näme etjek bolsaň ediber. Emma imanly adamlar näme etýärler? Tembih edýärler. Hadysda gelýär Sunan Tirmizide Pygamber Hudaý selam derehte serwa hemişe gök. Serw tes tegelek bir bag bar serw. Türkmençe näme diýer şoňa? Hemişe gök diýilýär-de. Bir hemişe gök bola syh syh. O bir hemişe gök we tes tegelek. Serw diýilýär welaýat dilinde. Nebi Aleyhisselam mu'mini erkek zenandan, ýani makbul adamlar bar Hudaý Taalanyň ýanynda. Allah Taala gözünden düşmäpdirler şular. Şulary Hudaý Taalanyň pygamberi arpa bugdaýa meňzedipdir. Ýöne nagt ady musulmanlar bar. La ilahe illallah diýse diýýär. Bilan söz munafyk diýipdir pygamberimiz. Olary hemişe göge meňzedipdir pygamberimiz. Arpa bugdaý näzire arpa bugdaý öňçäňe sen ekjek bolsaň öz bir iş. Oňa çykarjak bolsaň bir iş. Oňa tawuk gurup ýaty, malgar depeläp ýaty, ýene bir at düşüp ýaty, tawuk gurup on garyň aşagynda girip ýaty, ýuwaş ýuwaş o ta hoşalap ambara getirýänçäň manahym. Ondan soň doly eliň bykynyň gulkyna gözläp dur, onda näme bolar kabil diýip. Doly äpet üstüne äpet. Ýykylyp ýaty beýleki ýer bilen, beýleki ýykylyp ýaty. Hem saýaň ekinden suw düşüp ýaty, saralyp ýaty. Ta ambaryňa gelýänçä manahym öz ambaryňy dargatýar. Emma hemişe boldy, hemişe boldy, hemişe dur o. Gyşda bile işi ýok, tomusda bile işi ýok. Bir Nebi aleyhisselam imanly erkek, ýani bir mu'min, bir musulman ki Hudaý taala makbul, Allah taala ýanyşyň erzişi bar, şuny arpa bugdaýa meňzetipdirler. Ýene zor başyna bela gelýär, kynçylyk gelýär, narahatlyk gelýär, muşkilat gelýär. Nämeden çynym? Ýa günäsi derekli ki öwrülsin, ýa Allah imtihan etýär. Ýa-da şu Hudaý sen söýdügi şi. Türkmenler näme diýýär? Gawwarenme dert beren diýipdir diýýär dämi? Şu gawwarenine de dert berýär, gawwarmadygyna bela edindir diýýär. Gawwarenine dert berýär ki dolansyn diýip. Ol on bir ýerik myhman bolup baramda, bir jawan oglan bar, men öten aý ol aýtjagymy aýtdym ha, ýöne ol ola düşünişmäpdir. Näme, ony myhman bolup bardym bir ýerik, onda Hafyz şi e, familiýalarynda biri bar, şo maňa aýtýar diýýär. Meň başyma näme Hudaý elime dert beripdir diýip aýtýar diýýär-de. Şony hiç kim maňa jogap berip bilmer diýip aýtýar diýip. Men oňa aýtdym oňa diýdim men. Sen hemme bela başyňa öz bolup berşinden gelýär diýip aýtdym. Namaz ýok, araza ýok, zat ýok. Onda zor Hudaý Teala bana başyna bela getirýär. Gapyrgasy döwülip, otasy döwülip. Aslynda ýarty adam boldy, heniz-de düzelenak. Heniz-de düzelenak. Onsoň şony düşünmeli ki Allah Teala'nın ýanynda bir erzişmeli bolsa kakýandyrlar, urýandyrlar, agdarýandyrlar. Şonda hä, menden näme bolup dur diý. Şu bir tefekkür Kurany adamyň düzelmekine sebäp bolýar. Emma Nebi Aleyhisselam munafygy näme etdi? Munafygy ady musulman. Hudaýyň gözünden çüwli ýöne halal haram saýgaranak hemişe gök-da. Pes çegerek bolupdy. Aşagyndan bir şire urýar. Aşağıdan şire seçýär. Aşagyndan ot çykarmaýar diýýär şo. Hemen gurtýar diýip. Göz gök bolupdy. Pygamber Hudaýdan diýipdir, haçan palta ajal paltasy gelip düýbüne üzer diýen gürrüň aýdypdyr-da. Ýani toba nesip etjek adamlar bilýän. Oň şu taýdan Şu zatlary gözüň öňüne almaly. Ýa eýýuhellezine amenu. Iman getiren adamlara hitap bar, şon erzişleri bar. Gyýmatlary bar, Hudaý Taala şolary gawur ýaýan. Näme etmeli bolsam? Ýa eýýuhellezine amenu, eý iman getiren erkekler, zenanalar, anfiku harç ediň. Nämeden? Mimma razaknakum. Ol burada aýdýar ki, size ryzk etdik diýýär-de. Ýani Hudaý biziň beren zadymyz diýýär-de. Mimma razaknakum diýipdir. Biz berdik diýýär-de. Hiç kim kakanyň öýünden getiren zady ýok. Men zähmet çekip çykardym, öz ökdeligime çykardym diýen kep kimi kep bilýäňmi Kuranda? Kuranda Garunyň kebi şu. Ýa Garunyň şony en şu kep aýtýar-da. Ki, şunuň diýe, ylmym derekli maňa berildi diýýär-de. Ylmyň bolsun, ökdeçiligiň bolsun, Hudaý bermese bolanak ýöne. Hudaý Taala öwe salmaly. Ýebsutur rizka limen ýeşâ we Kim ki giňeltýän şol daraltýan-da günüň şugy şol ýer şondan başga hiç kim däl. Biz onda Hudaý Tagalaň bereninden bermeklik. Ýani minnetiň ýok Hudaý Tagalaň öz beren malyndan Hudaý Tagala öz ýolunda ber diýip dur bilýän. Hudaý Tagala etýän muamalasy akyldan haryç. Sen şu birine bir motor berseň. Birine bir motor berýäň. Ozam şu motory maňa ber diýseň. Näme etjek motory özüň berdiň ha. Muň ýerine o motor berjek diýseň. Adam saňa näme diýer? Derlipdir diýer. Bir motor saňa berdi. Ýamaşjadan motor maňa ber diýe, näme berjek ýerine? O motor berjek diýe. Näme etdiň bolýar bi? Allah Taala mimma razaknakum beren özi. Oň sen şunu hak etýän bir tümen. On tümen. Şu biriňe yhlasyňa görä azyndan on berjek diýipdir. Yhlasyňa görä ondan da 700 artdyrjak, 700-den artdyrjak diýipdir. Şuny kim etýär? Hiç kim etmeýär. Eger adamlar bir şuny etse bara palanyň akylly dogry däl diýerler. Hudaý Tagalaň etýän ikramy, sylagy, hormaty bara akyldan göňde ýani. Meselul-lezine yunfikune fi sebilillah ol bir maly ki siz Allahyň ýolunda harç etýärsiňiz, kemeseli habbetin bir dänäň mysaly diýýär. Bir däne arpa ekdiň-de, bir tümen, bir dinar, bir dolar, bir manat. Kemeseli habbetin enbetet seb'a senabil. Bu da näme boldy? Ýedi hoşa gögertdi diýýär. Fi kulli sunbulatin mi'etu habbe. Her hoşada-da 100 däne bar diýýär. Wallahu yudaifu limen ýeşa. Allah size artdyrjak diýip dur. Yhlasyňa görä öder, biriňi 700 eltdi, 700-den artdyrjak diýip dur. Şuny kim eder? Şuny Allah Taala başga hiç kim etmeýär adamlar şuny. Şu kadar sylag bar ýani. O zaman şu taýdan ýani säý etmeli, Allah'ın ýoluna harç etmäni öwrenmeli. Ýani säý ediň şu senjileri de barýaňyz, hakykatda diglenip däp dur gardaş. Bunda depesinde bar, o göňde goýupdyrlar. Ne ýele peýdasy bar, ne güne peýdasy bar. Ne ýagyna peýdasy bar, hiç peýdasy ýok ha. 3 metrde gögräk galdyryp durlar bar ahym. Ne ýeliň öňüne geçýär, ne günüň öňüne geçýär, ne ýagynyň öňüne. O da gün orta gelýänçä bar ýa samal ýakjak ýa ýüzüň ýa. Şol ýaly garyp garyp adamlar da şola. Ýapon bizini duran işleýän olarlar. Her ýer bolsun. Ýa şu 5-den, 10-dan, 5-den ony beriň Allah ýoluna şulara. Her kim barsa ikisini ikisini berse bilýärsiň, iki neçe nagady boljak. Ulukan kömek, özümize kömek, olara-da kömek. Şol ýaly ýa hamana bir garyp adamlar bolýar, ýoluň ugrunda otyr garryja adam. Çillejik ýene bir zatjyk tatyp otyr, bar, rehmiň gelýär. Başdan aýak ýygnasaň bar 3 million boljak eken. Gelen ýa-da bolsa, gelen däl-de bolsa alyň şondan. Ha, izahyrak beriň. Goý hoş bolsun bilýäň. Garyp-garyp adamlar Tawanaýyň bar mugdarça Allah Taala ýolunda harç etmeklik. Öwçe kimiňki gözlemeli? Özüňkiňi gözlemeli. Öz garybyňy gözlemeli. Öz muhtajyňy gözlemeli. Öz dogan-gardaşyňy gözlemeli. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren erkekler, zenanalar, enfiku harç ediň mimma razaknakum ol size beren ryzklarymyzdan, size beren zatlarymyzdan haçan öňçe min kabli en ýetiye ýewmun ol bir günüň gelmezinden öňçe diýe. Haýsy gün? Kyýamat güni ki la beý'un fihi ol gün aluw-satuw ýok. O tada pul berip sogap alyp bolmaýar, bu tada bolýar ýöne. Pul ber sogap al. Oň biz haja gitjek men diýdim men. Sen haja haç farzyňa gidiň meger men diýdim. Gitdim men. Indi näme gitjek sen diýdim men. Omra gitjek. Men göz göze omra düýbüňde men diýdim. O şägirdine elimi uzatdym. Görmeýäň şu ölülmän ýerini diýdim. Ha görýän görýän öýerde sen şunu diýdim men. Sen aýalyň gapdalynda üç gün bolmasa diýdim, aşak tarapdan ýer ösýär diýdim. Sen jawan oglan 27 ýaş. Ha, 28 ýaşap sen düýbünde haja gidip, hä sen o de 9 däne omraňy bir taş töweregiňe bir däne omra git. He, muşkil omra da Mekka gitmek bir gaty bir gerekli zat, oňa gürrüň ýok ki. O bir teleke zat däl, ondan gaýtaryp bolmaz adamlary. Ýöne aga sen düýbüňde hajy duw. Düýbüňde öýüni çykarylmändirin duw. Ýakçansyz bar. Külersiz bar. Bergili bar. Bilýäň? O da öz bahasynyň artmaklygy bilen. Ber-de sen şolary gerek ýerine bermeli, bilýäň? Gerek ýerine bermeli. La la beý'un fi oluň aluw satuw ýok. Ýani şu tada alyp satyp bolýar ýani sogap, şuny satyn alyp bolýar-da. O tada aluw satuw ýok. Hamana gel men saňa palança berýän, sen-de maňa palança sogap ber diýen gürrüň ýok. Wa la hullatun dostluk-da ýok diýýär o tada. Eti kyýamatdan dostluň üsti bilen, eý sen dost sen bir gaýrat edasana, o jüre gürrüň ýok. Elbetde imanly adamlar jennete muttaki bolan ol dost boljak ki, ýa illel muttakin gelýär Kuranda ýöne bärde muamalatda ýa-ki hesap kitapda o jüre gürrüň ýok ýani. Ýawmul la beý'un fihi ol bir güni ki şonda aluw satuw ýok, we la hullatun dostluk ýok, we la şefaatun şefaat da ýok diýýär. Kyýamatyň Hudaýda şefaat ýok diýdi dostada. O onu ähli sünnetiň öz akydasy şefaat bar diýilýär. Bu näme onda? Bu da Kur'anyň aýatlary zahyren käwagtda zahyren mutaaryzda bir-birine ters. Zahyry gözlände Hudaý Taala we la şefaat diýip dünýäde kim? Şefaat ýok diýip Hudaý Taala. Indi ähli sünnetiň akydasynda şefaat bar diýip dursa biz. Hä, o da aýaty Kur'any başga aýaty Kur'any açyklaýarlar. Sure Zumar 44-nji aýatynda sen näme diýýär? Kul aýt, lillahi şefaatu jemi'a. Şefaatyň hemmesi Allahyňky diýýär. Kitabda la şefaat ýokdur, şefaat ýok diýip dur. Sure Zumar 44-nji aýatda näme diýýär Hudaý Teala? Kul lillahi şefaatu jemi'a. Şefaat Allahyňky diýýär. Şefaat diýip näme diýerler? Birini birini diläp almaly. Hop, Hudaý kimden diläp almaly birini? Munda manasy ýok da indi. Şefaat Allaň hawa, Hudaý kimden diläp almaly? Hudaý kim dilenýän zat. Manasy näme? Allah Taala ijaza bermese, hiç kim şefaat edip bilmeýär diýdigi. Düşündirip bildimmi? Kul lillahi şefaatu jemi'a, şefaat Allah Taala diýen Allah islemese, hiç kim bidun ijaza izin şefaat edip başarmaýar diýip aýtdygy. Onuň üçin aýatlara şufaryň bir-birine Düşündirilişi ýalak düşünmeli. Ýogsam o Kelaldäki ahun bilen münazara etdik-ä. Ahun adam Kuran düşünmeklikde öz akylyna rujuk edip, küllen ähli sünnete ters bolup barýar hem ýoldan çykyp gitdi bilýäň. Nagat adamlar ýoldan çykardy. Wal kafiruna humuz zalimun. Kafirler şo zalymlar diýýär-de. Neçün kafir mal berlipdir, jan berlipdir, Dogra harç etmän dursun, ters harç etýär. Çyndan zalym da asyl. Çyndan zalym diýen. Onuň şu taýdan. Ýa aýdyp beren aýaty, Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, enfiku, harç ediň mimma ol bir zatdan ki, razaknakum size ryzk etdik. Min kabli ol bir günden, min kabli ondan öňünçä, eýýetiye ýewmun ki bir güni geljek, la beý'un fihi şonda aluw satuw ýok, we la hulletun dostluk-da ýok, we la şefaatun şefaate gahri. Gahrym biraz bir şefaat etsin, ýok. Wel kafiruna humuz zalimun kafirler şol zalymlar diýip Hudaý Taala. Indi geldik iňki ulakon, ýani azamatly e, aýa külli Kurany Kerimden. Külli Kurany Kerimden iňki ulakon aýa haýsy aýa? Hazreti Resul aleyhisselamyň soran ýerde bar, öz aýdan ýerde bar. Ubeý ibn Ka'b razyýallahu anh soraýar ki, Kuranda iň köp okan aýat kim? Onda Aýatul Kürsi. Onda seň ylmyň saňa mubarek bolsun diýipdir şonda. Nebi Aleyhisselam başga bir hadys bar, her kim Aýatul Kürsini öýde okysa, şol öýden şeýtan gaçar diýýär-de. Şeýtan gaçar diýipdir. Bäş wagt namazyňdan soňram, ýagny sünnetlerden soňram, ýa farzyň irýany fark etmeýär. Okysaň, Şol adam bilen jennete girmekniň arasynda fakat ölüm bar diýipdir. Ýani ölse jennete girýär şol adam diýýär-de. Ýöne şu fazyletler kimiňki? Mu'miniňki. Mu'min bolmaklykda ha, mu'min kime diýerler? Pygamber Hudaý aýdypdyr-da, La yu'minu ahadukum. Hiç biriňiz mu'min bolmarsyňyz diýýär. Ondan soň haçan mu'min bolýarsyňyz? Sahabalar bar öňünde. Şolara mu'min bolmarsyňyz diýipdi o. Ýani makbul bolmarsyňyz diýip aýtdy-da. Allah Taala aýtýan imanly bolmaýan. Haçan hatta yekune hawahu tabi'an lima ji'tu bihi. Hahyşatlaryň we ýürek islegleriň barda şu men getiren dinime görä bolmaly diýýär. Ýüregiň söýýän zatlaryny şerigata tabyk etmeli. Ýüregiň söýmeýärmi? Ýüregiň söýýärmi şerigata tersmi? Şoň öňünde durmaklyk. Şonda näme bolýarsyň? Mu'min bolýarsyň. Ine Aýatul Kürsi şu ýaňky kile şu fazylatla her adam musulmanyň hakynda däl, biri aýallaryň hakyny kesipýär. Mirasda haram kesipýär. Ýa ýa mamlat bilen haramda kesipýär. Bilen fahşa bolup bersi. Sen 1001 däne Aýatul Kürsini okaýaň sen. Aýatul Kürsi neýlesin seni? Öňçe logmaň halal bolmaly ki ibadatyň kabul bolsun. Şeýle. Oma Aýatul Kürsi iň ulakon azamatly aýa Kurany Kerimden şi. Onuň ştada 10 däne jümle bar. Allahu la ilaha illa hu bir. El hayyul kayyum 2. La ta'khuduhu sinatun ve la nawm 3. Ýedi näme? Lehu ma fis semawati we ma fil ard. 4. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. 5. Ya'lemu ma beyne eydihim we ma halfahum. 6. Ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi illa bima şa. 7. Vesi'a kursiyyuhu's semawati vel ard. 8. Ve la yeuduhu hifzuhuma. 9. Ve huvel aliyyul azim. 10. 10 tane cümle bar diýişdir. O gürrüň de nämäň üstüne? Allah Taala öz towhidini aýtýar. Allahu la ilaha illa hu Allah şol zaty ki la ýok ilaha ilahi ýok illa hu. Meger Allah Taala. Allah Taala başga kim ýani ilah däl. Laýygy ibadat däl, laýygy itaat däl ýani. La ilaha illa hu. Şol zat fakat Allah Taala laýygy ibadat. Bindi iddia da şimdi. Hudaý iddia edip dur, menden başga mabut ýok diýip. Delil ne gerek? Şu bir adam men patyşa diýse, deliliň näme? Hany hökmüň, hany raýatyň? Bir gelse men ustandar diýse şu wagt, hop han sen deliliň? Muhruň, gurul kagyzyň. Sen başlyk dikipdirler, han deliliň? Iddia etýärler, yzy näme? Medrek gerek, delil gerek. Allah Taala iddia edip dur diýýär ulamalar. Allahu la ilaha illa hu. Allah şu zat ki la ilaha illa hu. Şondan başga ilah ýok. Laýyk ibadat ýok. Delil näme? Delil innekle delil. El hayy. Bir adam bir zaty eger ma'bud bolmaly bolsa, ibadat edilmeli bolsa, şu ýaňky öwdek gelýän zatlar şonda bolmaly. El hayy diri bolmaly. Bizde diriki. Ýok, o dirilik bu dirilik däl. Ve tewekkel alel hayyillezî la yemutu. Hiç wagtda ölmeýän diri bolmaly. Kim şo? Allah tebarek we taala. El kayyum, älem saklap duran hemme zadyň saklanmaklygy şoňa bagly. Kayyum diýdigi şo. Ýani hiç kimiň. Ýani bar zady özünden ne? Şo saklap dur şony. Şu biziň ba Hudaý Taala çünki Hudaý Taala bar biz barda. Hudaý bolmasa biz hiç zat ýa kim onda. Asman kim saklamaly? Çünki şu ba bolansoň şu zatlar bar. Şu bolmasa hiç zat bolmaýar ýani. Hemme zat şondan habar berip dur da. Şu bolmasa hemme zat ýaksan dargaýar özi. Al-Hayy, Al-Kayyum, älem jahany saklap duran şo-da. Älem jahany saklap duran şo. Hiç kimiň wujudy özünden däl. Otam Sada Muhti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi diýipdir, Kayyumyň manasy hemmeleri ekläp saklap duran. Kimiň sypaty Allah Taalanyň sypaty? Onuň üçin bu ýerde bir Kayyum diýýär ahym. Kayyum diýseň ýene ganymat. Kayyuma sypaty mübalaga. Gaýýum. Ýani Allah Taala has sypaty şu diýýär-de. Onuň üçin bärki adamlar çagyranda Gaýýum diýmeli diýipdir. Abdul Gaýýum diýmeli. Eti bu gürrüň gowşadanda da bar. Täwil edip, ýöne derhal şoşuny hatda imkan saý etmeli. Şu zatlary, o bärde Gafur diýseň bolýar, Abdul Gafur diýseň-de beter gawy. Ýöne Allah Taala has sypatlary bar. Şolaryň öwlerine hatmin abd getirmeli birine şol Abdul Gaýýum diýipdir. Hawa. Allahu la ilaha illa hu al hayyul qayyum la ta'khuduhu sina tutmaýar şony sinatun. Ýani imrikmeklik ýok Hudaý Taala. Hiç wagtda çort gurmak ýok. Wa la nawm uklamaklyk da ýok. Ýani Hudaý Taala bir zat ekýär-de uklamaýar. Uklasa bular kim saklamaly ahym? He? Şu bular hiç haýsy özünden ne? Aý, depedäki ýyldyzlary gözle, aşagynda zat ýok. Şu innallaha yumsikus semawati wal arda an tezula. Şu Allah ta saklaýar diýýär-de. Hem kim saklapdy? Rafa'as semawati bi gaýri amad. Asmanlar galdyrdy bidun sutun. Özünden duranak. El kayyum şu la ta'khuduhu sinatun we la nawm. Ümrükmeklik de ýok, uklamaklyk da ýok. Lehu ma fis semawati we ma fil ard. Lehu öňünden gelipdir. Indi diňe şoňky asmanda ýerde hemme zat bar diýýär. Bize näme beripdirler? Meň ýerim diýýän sen onda bir amanat beripdirler. Kuran şu kitap şu forma gelen bolsa şu ýerde ma fis semawati we ma fil ardi lillahi diýen bolsa Hudaý Taala asmandaky ýerdäkiler Hudaýyňky. Beýdip getirmedi Hudaý Taala. Lehu ne getiripdir da? Diňe şoňky diýip aýtdyr. Has fakat Allah Taalanyň. Bize galan näme? Amanat bergili. Lehu ma fis semawati we ma fil ard. Men zellezi kim oli ki yeşfe'u şefaat etsin indehu Allah'ın yanına illa bi iznihi meger icadı bolmaýyn. Men icazeti bilen diýýär da. Indi Hudaý Taalanyň ertir kıýamatyn şefaat bar, imanly adamlara bar. Ondan pygamberler, şehitler, ulamalar, hafızany Kur'an-ı ki Kur'an amal edipdirler. Ýimlik galyk kişini oglanjyklar, şula şefaat etjekler. Şefaat bilen mana ki enesi, atasy, dost ýary imanly geçipdirler. Imansyz şefaat ýok. Äsli imanly geçmeli. Ýöne günäsi känmişdir. Günäsi kän, terezä barýarlar, günäsi kän. Indi cehenneme gitmek bolupdyr, näme mukdar? Şu mukdar iki günäsi kän. On şonda Allah tebarek we taala şu imandan razy, o hem pygamberler bolýar, şuhadalar ijaza berýär şefaat etmäne. On şo şefaat edip Allah taaladan diläp alýarlar şony. Şony diläp alýarlar. Şu suratynda. O hem ýöne iňki ýaman zat näme şefaat hakynda bilýän? Ýaňky Seýi Buharyda hadys gelýär. Nebi aleyhisselam eti kyýamat günü diýär, men ne kadar ýaran çyklam diýär, cehenneme gaşyn alyp barýarlar diýär da. Cehenneme gaşyn alyp barýarlar diýär. Ona o sahibi, o sahibi ýa Rabbi Allah, bile men ýaran çyklam, bile men ýaran çyklam, bular nirä alyp barýarlar? Şonda Allah Taala tarapyndan elan boljak, inneke la tedri ma ahdathu ba'dak. Sen bilmeýäň bula La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip senden soň näme näme döretdiler. Bidgat döretdiler da. Ma ahdathu ba'dak. Senden soňra ne gadar zatlar üýtgetdiler böyle diýipdir. Sen habaryň ýok diýipdir. Şeýle habarny suhkan limen gayyara ba'di diýip pygamber. Daş bolsun olar ki menden soňra men şerigatymy üýtgetdirler diýýär da. Şu taýda ehli bidgata şefaat ýok ertir kyýamat güni. Bidgat bilen ýaşasa bir adam, ertir kyýamat güni Pygamber aleyhisselam şefaat etjek däl diýen. Dogry şu da hadisde gelýär şu. Hawa. Şu suratynda. Ondan sonra. Ýa'lemu indi altynjy jümle. Ýa'lemu ma beýne eýdihim we ma halfahum. Öňde näme boljak aýanda da Allah taala bilýän. We ma halfahum geçende näme bolupdyr? Şahsy bolsun, obaň hakynda ta adam atadan aňyrda näme diýseň diý, geçenlerden habar bar, geljekden habar bar. Ýa'lemu ma beýne eýdihim we ma halfahum we la yuhituna ýani Gabamaýarlar diýip aýtdygy, bi şeý'in min ilmihi Allah Taalanyň mälumatyndan, bilýän zadyndan illa bima şa. Men burada Hudaý Taala isläpdir. Allah Taalanyň ylmy bar, şu ylmyndan, mälumatyndan, bilýän zatlaryndan bendene fakat ol zady bilip biljek diýip Hudaý Taalanyň öz eradesi. Palany professor, palany palan palan, şoň näme her kimde ylym bolsa, şoň Hudaý Taala beripdir. Käwagtda Hamana aý palany tömmel diýýär. O şu tömmellik de Hudaýdan şoň. Hadisde gelýär el keýsu wal azzu bi kaderillah. Bir zehin ökde gören. Bir tömmel kimden Hudaýdan? At dakmaly Hudaý şeýdipdir-de. Teşwik etmeli, tergip etmeli, höweslendirmeli. Ha? Okyp zähmete gelsin ýöne şo da Hudaý tarapdan berlen zat şoňa. Ýa'lemu ma beýne eýdihim we ma halfahum we la ýuhituna bi şeý'in min ilmihi illa bima şa we la ýuhituna gabamaýarlar. Bi şeý'in min ilmihi Allanyň ylmyndan bilýän zatlaryndan illa bima şa meger o bilen ki Hudaý Taala isläpdir. Hudaý Taala islän zadyny adamzat bilýär. Ondan soňram näme? Wesi'a kursiýuhus semawati wal ard. Wesi'a ýani gabagly. Näme gabagly? Kursiýuhu. Allanyň kursisi es-semawati wal ard. Asman ýeri diýýär-de. Kursi sadaja many sendeli bolýar. Sendeli. E bu tada mana näme? Kursiden mi Hudaý Taala özi kabul edýär. Tagty saltanat diýipdirler, ylym diýipdirler, muhtelif mana aýtdyrlar. Muňa aýat-y mutüşabat diýilýär. Muny şu durşuna goýmaly, muny keplemeli däl. Ýöne sada terjime edenler näme diýýärler? Wesi'a gabagly, fara gerekdi diýýär-de. Kursi we Allah'tan kursini es-semawati wal ard. Asman ýeri gabagly. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh soraýar, Ýa Resulallah, arş näme, kursi näme diýýär-de. Pygamber Hudaýdan şonda gasam içip aýtýar. Allah bilen kasam olsun ol bir zat men janym şoňa ne diýe? Ýani kursi şygadyr ulakan diýipdir Pygamber sallam. Ýedi gat asman hemmesi üýşülip kursiň içine oklansa eýni bir ulakan çöle bir däne ýüzük oklanan ýalak diýýär. Ýani nagat ulakan bolmaly. Ýene başga bir hadysda gelýär, Allah'tan arşy bar diýse taht. Arş ne forumka Allah bilýär. Arş gadar ulakan diýýär, ýedi gat asman bilelikde. O kursi de gapdany bilelikde. Şun hemen üýşürip oklasalar, nirek arşa? Bir giň bir çöl bolar, kebir lut ýalak. Şoňa bir ýüzük oklan ýalak şijire Bir binahaýat patyşahy bar bilýäň. Hudaý Tagalaň patyşahydy. Biz hem özde kim myka diýip ýatsaň, kime eňilýäň we kime nafermany etýäň. Ol hem bir zatçy. Wasi'a kursi wasi'a gabagly kursiýhu Allanyň kursisi as-samawati wal ard asman ýeri Hudaý Tagalaň ylmy şudan gabagly. Wa la yauduhu hifzuhuma. Wa la yauduhu Derman etmeýär, ýani türkmende aýtsak ýadatmaýar. Şonda bar, aňňaltmaýar diýen ýaly gürrüň. Wa la yauduhu hifzuhuma. Agyrlyk etmeýär diýip mana etýärler. Şu asman ýeri gorymaklyk Hudaý Taala kyn näme diýýär-de. Sen näme hem şuny saklap sen şu tada ol hem duran ýerini saklajak bolsaň gymyldap dur. 5 daga sen şeýdip dursaň, wah, taň gurlup başlaýar. Amma o sebada gidemizde JS berdiler elimize. Näçe kilo? 2 kilo ýarym diýdiler. 2 sagatda gelşini atdyrmaly, 25 kilo bolýar 2 sagat ýarym şeýdi. Bir oňa öwet edip, bir muňa öwet edip bar ahim 2 sagatyň o tökenen. Indi hesap et şony seni saklamaly, öz aýtýan jaýyny saklamaly, täze da aýlanyp da ýer ödi. Hudaý Taala ylmyna gadar we la yauduhu hifzuhuma. Asman ýer saklamak Hudaý Taala derman etmeýär. Aňaltmaýar diýen gürrüň. Ýani Hudaý Taala agyrlyk etmeýär. Ve huvel aliyyul azim. Allah Taala öne olanjyk jümlämiz şi. Allah Taala Ali hemme zatdan göňde. Fikirden, wehimden, gümandan göňde. Allah Taala o da ve la yuhituna bi şey'in min ilmihi. Allah ylmyndan bir zat bilmeli bolsaň Hudaý sen irade eden Öz hakyna näme diýe? Zaty bar Hudaý Taala o da zat diýip saňa diýerler. Syfat diýip. Eşitmeklige sypat diýilýär, görmeklige sypat diýilýär, keplemeklige sypat diýilýär. Zat diýse şu wujudyňa diýilýär-de. Allah Jelle Jelaluhuň zaty bar, sypaty bar. O öz sypaty, öz zatynyň hakynda näme diýipdir? Ve la yuhitune bihi ilma. Allah Taala näform bilip bilmersiňiz diýýär-de. Näformka, näformlygy dursun-ow. Şoň aýtýanyň näformlygyny düşünip bolana. Şu ýaradan zatlary bar bilýäň. Şoňa sen pikir ederden aňňalyp galýarsyň. O arada biri maňa diýdi-de, Hudaý sana näjele näform bilip bolar diýdi. O meni motor münüp otyrdy, şu, şu motory sen bejeripdirsiň diýdim. Şu motor haçan biler seň nämeliň diýende men. Adamlar maşyn bejerýär, uçýan bejerýär, bejerýän zatlaň bar-da. Şular biz bejerýäs. Şular ýörüýär özi, gäz alýar bolsaň, iýýär bolsaň, içýär bolsaň. Şu biziň bejeren zadymyz. Şol haçan aňlan adamzadyň nämeligini. Bila teşbih Allah Celle Celaluhu milliarda milliarda barabar oň näformyny sen näce biljek ahyr. Ne? Oşa ham ba diýip goýmasaň, oňa başga hiç bir aklyň çatýan ýeri ýok yani. Ve la yauduhu hifzuhuma ve huvel ali. Allah Teala Ali zat. Bäzen bar ahym, falanyň ady Abdul Ali diýýär, Abdul Ali Allah Taalanyň ady-da. Abdul Ali de aýry ýok. Ýani öýşe diýke, Aliden o Ali men zorum bolsa bilýäňmi? Abdul Ali, Ali Allah Taalanyň ady. Hakim Allah Taalanyň ady, Abdul Hakim, Azim, Abdul Azim, Rahim, Abdul Rahim diýýärler. Ali de Allah Taalanyň ady. Omar şoň hakynda bar ahym, muny bir muň ady ne beýle, Molana ady näme ady? He? Hayr Şahin ady Abdülaziz da. Bir dinde birinki tikuni näce o Abdüali Allah Taala'nın adı da. İnnehu aliyyun hakim diýer hakynda. Ve huvel aliyyul azim. Allah Taala azim zat menipdir. Ol okan ne kadar azim bolmaly? Allah Taala'nın özi kabul edýär. Ha. Başga aýtjak zatlar bardy, wagty bilen bolup bardy. Yzyndaky gürrüň Allah Taala dinine ýani dinine mejburçylyk ýok diýýär-de. La ikraha fid dine geldi. Awalda gürrüň geçdi. Ýani dini kabul etmekde mejburçylyk ýok diýýär. Kad tebeýýene ruşdu minel gaý. Hidaýet de belli diýýär Hudaý Taala, gümrahy de belli boldy diýýär. Ýöne yzynda şuň bir möhüm kepli bar, Allah sen nesip etse indiki jilde aýdyp bereýin, ömür berse. Möhüm zatlar şular. Kim bilen dostluk etmeli, kim bilen dostluk etmeli däl gürrüň gelýär. Öňki hepde aýdyp berdim-ä. Kim bilen gatnaşmaly, kim bilen gatnaşmaly däl. Hudaý taşlady tagut diýýär-de. Tagut kim? Ýa tagutyň manasy bar-da. Tagut, femen yekfur bit tagut diýýär. Taguta inkar et diýdi. Tagut kim? Şuny düşünmeli inşallah. Nesip bolsa, bu howlukmaçlyk bolmasyn, nesip inşallah. Indiki hepde aýdyp bererin. Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.